Türkmenistanda yol hereketinin howpsuzlygyna bagşlanýan bir aýlyk dowam edýän mahalynda Mar şäheriniň polisiýa işgärleri köçelerdäki geçilmesiz ýerlerden geçýän piýadalar saklap, olary jerime salmak çärelerini güýçlendirdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň Mar welaýatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Polisiýa işgärleri şäheriň dürli köçesinde hususanda piýadalar üçin geçelgeleriň ýok ýerlerinde bukulup durýarlar. Köçe ýol düzgünlüğini bozan piýadalar ýoluň beýleki tarapyna geçen madyny onu polisiýanyň bir eskeri çağırýar we gyrada bukulup duran polisiýa awtologynyň ýanyna alyp gidýär diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly habarçy 20 sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä awtologyň içinde oturan polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri saklanan raýata piýadalar üçin niýetlenen ýörite geçelgelerden geçmändigini aýdyp 12 manat möçberinde pul jerimesini ýazýarlar. Käbir polisiýa işgärleri bolsa ýaşaýjylardan çilim, şerbet suwy, süýji köke ýaly adyk önümlerini satyn alyp bermegi soraýarlar. Şol bir wagtda habarçy Mar şäheriniň köçeleriniň aglabasynda piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň aralarynyň juda uzakdygyny, käbir köçeleriň çatyrygynda bolsa geçelgeleriň düýünden ýokdugyny belledi. Piýadalar üçin niýetlenen geçelgeleriň käbiriniň arasy yüzlerçe metr. Mysal üçin Gurban Sultan eje we Agdybirlik köçeleriniň çatyrygynda piýadalar üçin hiç ýyly geçelge ýok. Onsoň adamlar çemýelen ýerden geçmäge mejbur bolýar. Üstesine de polisiýa işgärleri adamlar ýoldan geçjek wagty hiç zat diýmeýärler. Olar adamlaryň köçäni kesip beýleki tarapa geçmegine garaşýarlar. Şondan soňra olar saklaýarlar diýip habarçy aýtdy. Galy bersede habarçy marly ýaşaýjylar bu köçelerden mundan ozal hem geçip ýörendiklerini aýdyp polisiýa işgärlerinden bu çärelerin amala aşyrylmagynyň sebäplerini sorandy. Olaryň şeýle jogap berýändigini belledi. Ýurtda ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagşlanýan bir aýlyk gutorýança, ýagny sentýabryň ahirine çenli geçmek bolanok. Soň ýene hemme zat öňköňkülük bolar diýip habarçy bir polisiýa işgäriniň sözlerini titirledi. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň Mar welaýatyndaky edarasyndan we Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden maglumat almak başartmady.